Pakistan'ın paytaxtı Islamabad'da Premier Ministri Nawaz Sharif'in wezipesinden çekilmegini talep edip geçirilen aksiyada iýde çekilmek duygulary emele geldi. Protestçiler bu yerde awgustyň ortalarından bäri galýarlar, hem olaryň sany gitdigiçe azalýar. Ençime adım 6-njy we 8-nji oktyabr aralygynda boljak 3 günlük Gurban bayramynyň öň ýanynda öýlerine dolanýarlar. Owganistanyň Adam hukuklary boýunça komissiýasynyň kabuldaky edarasynyň öňünde protest geçirilýär. Protestçiler geçen hepde bir adamyň öz aýalynyň burnuny kesmegi bilen bagly waka öňse çekmek isleýärler. Hüjümyň pidasy Gulçaman häzir keselhanada bejergalýar. Protestçiler komissiýanyň bu waka dogrusynda dymmagyny ýazgaryp resmiýetleri herekete geçmäge çagyrdylar. Aşgabatda avtobus biletlerini satın almak için uly nowatlar emele geldi. Ýurtda biletleriň bahasy hem 3 hisseden köp ýokurlandy. Bir aýlyk biletleriň gymmatlamagy bilen bilelikde olaryň ýetmezçiligi de ýüze çykdy. Netijede bilet satýan edaralaryň öňünde emele gelen nowatlara Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow suratdan sin edýär. Gürjistanda Tomuska syýahatçylyk mövsümi resmi taýdan ýapyldy. Ýurdun Svaneti daglyk regionunda we Gara deňziň kenarýaka regionlarynda şu ýylyň ilkinji 8 aýynyň dowamında syýahatçylaryň sany boýunça 2,7% ösüş boldy. Syýahatçylyk Gürjistanyň ykdysadyýetiniň esasy pudugydyr. Esasan syýahatçylar goňşy Türkiýeden we Äzerbeýjandan barýarlar. Emma Gürjistan Orsiýetiň we Ukrainanyň syýahatçylarynyň arasynda hem meşhur. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.